Dip saz guralyna folklor ýerine ýetirjiler ýurdumyzyň gün ortasyna kakada hem ýaşaýanlyklaryny bellemek gerek. Ahal welaýatynyň kaka etrawynyň folklor topary gadymy toý däp desturlarynyň öwüşünlerini ýitirmezden häzirki wagtda da aýdym aýtmak bilen dip kakawlaryny ýerine ýetirýärler. Toporun agzalary diňe dip kakawlaryny aýdym bilen ýerine ýetirmän, käseden çykýan toy owazlaryny toy aýdymlary bilen saglaşdyrýarlar. Hay berekella! Ýaklaryň boýunda gökçe maýsana. Bu toporun agzalary ýaşuly hem de ýaş enelerden ibaratdyr. Maýsalar içinde bizi koýsalar Ýaraýjan aýdym oglan ýa-da gyz tarapyndan aýdylýar. Gyz öz aşyk ýigidine süýgüsini aýdym üstü bilen duýdurýar. Aýdymda oýun sözi ukudan oýanmak dälle, süýgüden oýanmak manysyny berýär. Sana aşık bana mahsup diýdiler ýaryjan. Oýan oýan ýar boýma dönerin ýaryjan. Alman arzu attım bakmagy ýaryjan. Gül oğlana habar attım bakmagy ýaryjan. Görmüdüm enimiz Ýaraýjan aýdymda gyz gelinler öz söwer ýaryna bolan süýgüsini we padarlygyny giňden beýan edýärler. bakmagy ýaryjan. Görmüdüm enimiz koydum ömünde ýaryjan. Gönlüm için bir düğünü takmagy ýaryjan. Beyik bolar sulu yerim kelmedi ýaryjan. Düýdü bolar öz owamyň almagy ýaryjan. Kyn bolup bir sewer ýarym gelmedi ýaryjan. Oýan